aydım aytıp bilemek o. Kıyırıp aydım aydak da aytıp bilmeyen gowtana aydım aytıp bilen adam Yo hiç sen o food shot ýurkan aýdan aýdymdan boran okçuyum. Sen de Men maňa jan geldi oglanlar. Koçorum etmem men doň. sana diýerim oglum bilen efire girme. Oglanlar jan edýär. Oglum bilen efire girme diýerim. Ýoklay. Men çağa oňalyk diýiljek adam ýokdur. Aýtdym men helenler ajo türnip nahar gel. İyi ben akşam 11'de ya bırak hani. Biziň öýümizde şoňalyk. Emir kovum Emir. Emir gowy, Emir usullar alkytmana gitdi. Nime öýlerine. Öýümüz Hudaý saklasyn akan nukançylyk. Kim näme diýsen şu wagt siziňki dogry. Şu wagt gatkyrly bolup ýaşap börs. Adam. Ya görýän ben sen de neme? Sen şu adam salon işleýän ha? Ну, конечно. Näme sen saç edýänmi ýa makyaj edýän? Makyaj edýän. Ay, edin oğlum. Makyaj et. Oğlum ama misal üçin makyaj etdirýän oğlum ama. Gelip oğlunlar gelip makyaj etdirýär. Gıýal. Yo, oğlum öz ýüzüne del, oğlumdan özüne gelir makyaj. Gıýlar üçin. Oğlum. Öyle makyaj edýär. Kim makyaj edýär? Misal üçin. Makyaj edýän kim ma? Dayanç var. Instagram'da. Jep var. Instagram'da tanıyanım. Hı? Makyaj edýän oğlan bam Instagram'da zatda. Awa. Kim ma? Kim? Kim? Öyle adı vardır ama öyle. Ay, diyorlar. Dayanç, Ceyhun. Konkurs katlaşmadıklar sırada gir katlaştın. Tanalyanlar aysana tanalyanları. Sen doňup iş olun ha. Yo, can gelýär durtan şuna harmalaýyn be koçorum etmesene. Bolsa da bol. Şu ayner gelipdi. Odan men. Aýtmasam men ýa odan. Efirde tire gel gaty reklam et başladı. O yerinde daha da dur. Ya ayak tirdi. Kim? Yo, naharal mana tuttum. Ay goy. Senem şu öýüň çağırçak bol. Näme çego? İşte amaçtın da oturan yerine gümette çıkarsana bu barani. Taşkıya. Elbet komentar yok ama sana da elbet yazarım. Ribet katı dobrlayfır. İşleyen oğlanlar bar olsa Seret aynı oluyor. Sen düzel adet nakarınladın yerine geç o metan tezden oşacak bu. Давай. Tamam. Очень красиво, да. Dönüyin size, dönüyin. Ay bollow diyen ama low. Salam. Baboçuk. Yok mu takmadın mı? Takmadın mı? Paddan fark gel Merik. Bu kırvalarla. Nira yetiptir. Şehre gittir. Айнула ты откуда ты? Я отсюда, со Шхабада. Ну что, спасибо большое. Öýümizde remont baransoň akan nukançylyk. Näse görkezýän. Şäs kamera operatöri. Akan nukançylyk öýümüz. Şoň üçin rejim nas bedader dejurstva turýas. Erteni siparsa bana müdürle aboy edýärler. Şoňa moşna wala короче. Так вот. Şirek bilen garnaşmysyz nerden bildiň ay? Ha?
Kelleňiň bar işleýiş aýtyp öleme. Padnosy ýaňmy diýär, hawa. Öýüňde remont bolsa, ola padnos ekeni lelke spit. Ola padnos ekeni dik turup, adnaraz paket jedýýsiň rady bolýar. İşden menki ala açyk bolsun, işden bilen işiň bolmasyn. Murat. Покажи свою комнату. В моей комнате родители спят, ребят. Не могу показать. Потом, когда общий ремонт закончится, я в сторис покажу полностью квартиру. Какой ремонт сделали в моей комнате. Маслахат. Маслахатам да. Нас не билем. Adam hor bolsa gat hor semläýdi. Semiz bolsa esen semizle horlanaýdy. Saçyň guru bolsa saçyň kenäý kesene diýer. Saçyň az bolsa ne kel bolup barýaňy diýerler. Dogrudan puluň bolsa pulu kän edende diýerler. Puluň bolmasa da ay bu gedaýlaý diýerler. Näme üçin şey diýilýär? Näme gerek? Dile çibo. Şol şey diýeniň bilen awraýyňyz köpelmeýär, awraýyňyz ululmaýar. Bir derek bir-biriň göňüni degişilýär. Näme üçin? Dile çibo. Şol aýdanyňyz bilen birinjiden size hiç hili ýagdaýda sizi şol görkezene şo sözler. То есть, наоборот, adam basýar şo sözler. В том плане то, что näle desem, intellektualny uровень basýar düşünýärmi? Зависть, зависть это плохая вещь, ребят. Bir zada var, даже na köp kişi ölsere konkursda bir bolsa, şo utup dur nesibesin diýmekden geçen siz maşaýanyk näme ýazýar ölsere. Hudaýa şükür menden oňaly ýazýan, bu praktiski ýok. Ýazanlarna diýilne bagşa diýip ýazýarlar. Sebäbi men özüm bilýän, to что men eseme birinjiden как бы от сердца, от души, наоборот, конкурсlar ýene bir kuşdan adam begendirene dip doполнительный подарка goşýarlar diýen. Onu diýjek bolýanym, näme gerek şo zatlar? Gelmediler bu dastavşyk. Dank koydular kapyňyňy. Короче, diýjek bolýanym, näme gerek? И соňky döwür öňsüren, rебят, честно, men auditoriýam 50/50, то есть 50% gyz, 50% oglanlar. Şu wagt auditoriýam 63% gyz и 37% oglan. Diýjek bolýanym da oglanlar bar, ýaman malatsy oglanlar töweleme gyzýarlar. Bar hapa sözüm ýazýanlar gyzlar, bar erwetlik ýazýanym gyzlar. Näme üçin? Näme üçin? Oglanlar malatsy, men göwnüm etdi. Öň pikir edýär. Leşin adamlar 60 eden olmaly bizme. Leşin adamlar 60 eden olmaly. Diýjek bolýanym gyzlar bara o akıllı sıran olup, zadiden sıran olup, birinjiden ştaýyňyz arasa bolmaly. İkinciden hem diliňiz gidip kirsany ýuwmaly. Bolly. Aynen öyle. Hemme gyzlar. Yo, men hemme gyzlar diýem. Oglanlaram prям emmesi idealny diýem. Ba arasynda bir kysam mallar, которым stid и позор bar terbiyesine, ejesin kakasın yüzünü közlesin. Diýjek bolýanym. Ana dastavşyk. Tamam. Başga ýere gitdiňizmi? Ey. Gaýrady. Şundan şoňa getireňim ýere gaçyr. Şuna. Peki bilmedim onu. Vallahi nasıl doğrusu. Vallahi. Tamam, taraf yok gerek. Ama yüzümüzü var. Короче, alçımı var. Gelin bile.
У нас тут принцесска спит. Поэтому надо тихо двигаться. Ой. Allah'ım çok var kançına. Короче, şolar ýalak. Seredayda, näli seredayda. Komýadynlar, lälemedeni. Короче, şolar ýalak. $227 manat aýlyk dälmi ho biriniň ýene döwür etkedim şolar ýalak de. O döwür etkedi. $227 manat hiç kim bu gymylasa bilen. Aynul näçinji mekdepde okudum? 13-nji mekdepde okudum. Вот, короче, hemme gyzlar diýmeýär de, ýok, evet, hemme gyzlar diýmek. В основном, в большинстве diýen. Horlanjak dämi diýär. Şu wada horlanjak, ýa-ni haýjak garaşyň. Edil şu wada emir bersin. Gowy Hudaýa şükür özüňe sen soradyň onu ýaşamany öwrüň başlandy. Sen gowy sorama. Goşaýyny sene mesira. Приятного аппетита diýär. Спасибо, ребят, так iyi iş yapalım. Так praçyk sözünen gümür ýamradaýyn diýdim. Salam aklım diýär, salam. Скажите, как Aynul ýagum. Go Medin. Bunu arassaja deyin. Onatdy da aşko. Ani? Gornani. Gornani? Jansa motormun. Gyzlar, başı boş. Gowjak Ya ba- gadan ya. Ýok. Bir sen başın boş dälmi ya? Ya başım boş däl. Ýa onu ýalypdan gitdiler. Şeyler. Bu Ýalypdan gitdiler. Gaýrat etdiler. Beýdiýdim, sen oturmasınlar aýda. Birer gülseli falan mesela nemede diýer. Bamyň sen nauşyň täzerlenmeý. Şu ağacı oturdum da erkek gel täzerlim şu bir hep. Gel çörege şu wagt Ayper naharkanadan da taqqat etdik. Gül Ýaly. ýaly. Ýüregiň ýar. Häzir öýden McDonald's açsa nemedi. Kartoşkada goýurup çykdy. Ve yaltanlyk çesne skazat ýa-da şu kartoşka delidik. Özümizde nahar etdik onu usullar ajrak bolu o gorulçuklara beraydyk özümiz diýmen. Şurada esa solar ýa-da. Şoň ýaly. Oturmagyň. Atwet bermediň diýen näme atwet bermedim kamry bet. Oglana ýarık daqyam. Ya oýnat ýa-ni seriýoz. Döwürde daqylýaýyn. Hindistan'daki ýalyk golýa basyn. O indi oglana galyň geçirilýär bet. Ömür var. Ömür üstüne maňa gymmadrak düşýär şu durmuşlar. Şurada o net tatdyň o her oglun. 500 milyon, 700 milyon. Diňe galyňa başga da aýdamam. Ferhat rakursa Ferhat aýdan. Betni? Foto kurtagatladyň ba ýeride? Yok la ya internetten öğrendim ben senin sahipanda gördüm. Короче, ребята, Seredayda account bilen ilka gırlıştık. Oy. Yok o gırlıştık lan. Ya biz de gülşön yanmam. Böyle bol bir yerimde podpisatsa da elleştik. Şoň üçin girim Seredayda account'unu arasına nerim oynasa blog ederim. Tak elbette oğlanlar malatsy. Köp kişi diýär, Aynul sen usullar izdivaç edýärler, zat edýärler diýär. Men surat goýmasam, men video goýmasam, men usullar hiç kim izdivaç eden ok. Значит, men götürýän şu şutkolary, ýöne çylykdan hem geçen oklar. Men sebäbine şu ýykylan videom görýärler, köp kişi ay hana sen usullar şu videomy men paýlaşmadyk bolsam, hiç kim mant bilmeýär şu videomy. Bäl. Şurada.
Birazajyk bara panyaçaňyzy giňişleýin alynsana, bir radiusyňyz 5 kilometrden daşrakda tutuňsana. Gaýra dedim. Gelin. Karoçu var ne elektin. Ana Emir Adam var komentaryasyna biliyorlar. özüne komentarya ver ya da birine komentarya beren ýagdaýyny öz derejesine aýtja da mene şeýle düşünýän dogrymy aýdaýyn. Näder şonu etjek diýip ýürüýtülep biri etmeýän adam etjek diýip etip bilmän eger şol normal adam bolsa. Bilýän. Ayla sana atsatsa diye Yusuf tipedem rahat. Teredaydı. Anam. Neme? Esselamu aleyküm. Aleyküm olma. Olma. Bulýaly. Aýyny bäş mutursaň am. Yine beş mutlaka ben modalite diye. Akağımın podlayanına yadırdı. Ne çabuk Adır kadar. Valla çıkıyor içeri. Baylar bata. Ana Emir'e meli bize çörüyüm ana. Aç olsanız gelin. Taşıya gelme. Ama nakarınızdan gelin aç olsanız. Koşuşur yer. Oynayacağım. Ben gittim ona. Davayçı. Emir ekrana girdim. Yadov da. Yadov ömrü yadov. Жизни yadov. Benim şu doğun. Ne kadar жизни ardı. Vallahi sen o zaman zaten aynı öyle paka. Спасибо. Давайте. Benim naharcıya da emir golcu. Ficcino oydu otur oğlundan. Ne? Ficcino. Kadil Ficcino. Ne o kadil. Men bazar da oturdu. Bulýany gerek kadil oýkuşdy. Olundan näme diýip oturdyňyz? Ine hamyr oýkuşdy otur. Bulýany. Görkezek ha. Hani Dinga ten görkezek. Gä götüň açaýma soň ten görkezek. Gä garas. Anga öňdäkle kozuna bärik. Efire ama. Garas kamera da o menki. Ha ene. Ine bulýany. Aynı oluyor edi bilýän misin? hani Aynı oluyor nahar. gör. Aman nahar şurşunu. Aynı ulan etmedi. Adam yeta Şu kapıyı. Zomuna aşkemen. zayba. Ana şu Eşşebat. Hanan nur batalar. Gülle. Davayçı. Canım ha sağ aşkavat. Emme canım. Adam evidence. Ben orada ama oturmadım. Пока-пока.